Salam hormatly ildeşler. Bu videoda men size redaktor kod barada gurulum berän. Yani redaktor kod näme we haýsy redaktor kod ullanýarys? Haýsy redaktor kody näme üçin ullanmaly? Bizde näme pedalaryň bardygyny gurulum berän. Häzir bolsa men size redaktor kod näme diýen soraga jogap berän. Redaktor kod näme? Yani redaktor kod bu web developerlaryň esasy instrumenti bolup durýar. Yani redaktor kod edil bloknot ýaly kod ýazyp bolýar. Redaktor kodda ýöne bloknotdan tapawutlygy redaktor kodda işiňi aňsatlaşdyrjak we çaltaşdyrjak goşmaça instrumentlarynyň we pluginlarynyň bolmagydyr. Yani siz kodu bloknotda da ýazyp bilýäňiz, Zametkada, Notes'da da ýazyp bilýäňiz, Microsoft Office'da da ýazyp bilýäňiz, ýa-da redaktor kodlaryny ýazyp bilýäňiz. Ýöne esasat siz ýazýan zatlaryňyzy browserlarda görüp bilmeňizdir. İkinci bilmeli zadymyz redaktor kod bizim haýsy meselelerimizi çözmeli. Ýagny biz näme üçin redaktor kod ullanmaly? Bloknotda redaktor kod ullanmaly. Sebäbi redaktor kod bize kodu çalt ýazmaga bu diýmek sizin fiziki şekilde çalt ýazmaňyz däl, redaktoryň kombinasiýasy ýa-da kodyň belli bir bölegini sizin ýeriňize ýazyp bermek üçin ýa-da size dogry we çalt ýazmak üçin gönükdirme bermekdir. İkinci çözýän meselesi netijeni browserda görüp bilmek. Hatda göni ýaýlym şekline, live şekline görüp bilmek. Üçüncüsü gaýtalanýan işlerimizi çaltlaşdyrmak. Şol bir gaýtalanýan kodlary, kombinasiýalary ýeňilleşdirip bermek. Dördüncü bolsa edýän işleriňizden lezzet almak. Sebäbi web developeryň esasan frontend developeryň etýän işi HTML-de şol bir kodlary gaýtalap ýazýar, ýani köp wagtyny sarf etýär. Bu işte bolsa esasy zat lezzet alyp etmek. Uzak bökletli bolsa da lezzet alyp bilmek etýän işiňizden. Näme üçin kod redaktory? Ýagny kod redaktoryň köp görnüşi bar. Ýürüýte IDE diýip zadama bu näme bolýar? Integrated Development Environment. Orçasy integrирование среда разработка. Bu kursumuzda men olary gözüňe tutmaýan, başlaýanlar üçin ýeňil kod redaktorlaryna başlamak has gowsudyr. Sebäbi kod redaktorlarynyň diňe özi o diýen amatly bolmasa da pluginler gurulan ýagdaýynda hemme zat diýen ýalyk etip bilýärler. Näme üçin Visual Studio Code? Näme üçin biz sapamyzda Visual Studio Code ullanýar? Sebäbi bu Microsoft'un çıkaran mod we çalty işleýän redaktor kod. Yani täze başlayanlar üçin gawat gelýän sebäbi köp funksiýany eýem bu redaktor kodyň içinde ýürüýte pluginler we goşmaça extension ýagny расширение gursaňyz çäksiz mümkinçilikler açylýar. Redaktor kodyny gurmak, redaktor kodyny şu web sahypasyndan code.visualstudio.com'dan girip download edip bilersiňiz. Download Windows üçin Windows, Mac üçin Mac diýip ýazyldyranlar. Download düğmesine basaňyza nire download etmeliligini görkeziňizden soň adat programmalar ýalyk ýükläp bilersiňiz. Gelin bolsa biz siz bilen Visual Studio Code'u göreli. Nämeler bar? İlki bilen Visual Studio Code'un menularyny göreriz. Menularyndan soň bolsa settings ýagny sazlamalaryny göreriz. Menularyna görýän bolsaňyz birinji menuda Explorer ýagny prowadnik bärik biz öz papkalarymyzda ýa-da GitHub'däki repozitoriýalarymyzda ýükläp bilýäris. Şolaryň üstünde işlemek üçin gelin häzir biz ýürüýte men desktopdäki papkamy, project diýen papkamy ýükleýin. Project papkamy sine ýüklenýär. Şoň üstünde işläp bilersiz. Gelin faýl döredelim. Adyna da index.html diýip ýazaly. Explorer'dan başga ikinji görýän ikonkaňyz search düğmesi, gözleg düğmesi. Gözleg düğmesinde siz uzun kodlaryň arasyndan size degişli kod ýa-da klass gözläp bilersiňiz. Üçünji ikonka bolsa bizim bärde geljekde öwreniriz. GitHub'un üstüne işlemek, ýagny edýän işleriňizi GitHub'a ýüklemek we GitHub'dan almak
we GitHub'a her bir edýän işiňizi save etip durmak üçin ulanýar. Dördüncü bolsa расширениялар, ýani gaýdysmydan extensions biziň işlerimizi çatlaşdyrjak zatlary gurnamamyz üçin extension gerek bolýar. Bundan başga da görýän bolsaňyz mende bärde öz GitHub akkauntym goşulgy. Onu siz goşup bilersiňiz. Ondan soňra sazlamalarda bolsa esasy Visual Studio kodunyň sazlamalary, pluginlaryň sazlamalary bolýar. Görýän bolsaňyz biram Visual Studio'ň temasyny kötüp bolýar, ýagny renklerini isleýişiňiz ýagty etip bilersiňiz. Misal üçin köpüsi bu ýerde qara. Misal üçin aýdaly oşun gök renkde goýulýar. Hani bu diňe bir zat däl. Özü däl, ýani kodlaryňyzdan renk ýitkeýär şuň bilen birlikde. Görýän bolsaňyz. Men esasy qara temada ýazmagy öwrense, gecelerine ýa-da ýagtylygyň peswaty qara renkde ýazaňyzda gözüňizi ağartmaz. Ýani esasen aynak daqynýanlaryňyz bar bolsa qara temany maslahat berýän. Bundan başga da pluginlary gurnamany öwreneliň. Birinji bilen Emmet plugin we Emmet plugin näme siziň gaýtalanýan kodlaryňyzy, ýani kombinasiýalary siziň ýeriňizde ýazyp bermegi. Misal üçin bize sayt ýazyp öwretmek üçin ilki şulary alak kombinasiýa gerek. Muny hem Visual Studio'ň özüne bağlı Emmet plugini. Muny ýerine ýetirmek üçin yüzlenme belgisi bilen ondan soň taba bassaňyz şulary alak kombinasiýa, taýin kombinasiýa öwretip berýär. Muny biz özümiz hem ýazyp bileris. Manual ýöne işimizden satlaşdyrmak üçin şu kombinasiýalar ulanýar. Emmet misal üçin diňe bu däl, misal üçin aýdaly bir sektor öwretjek bolýar. Misal üçin section diýip ýazýas we taba basýas. Şular ýa ikinji zadyny goýup bilen biz özümiz hem ýazyp bileris. Ýöne çalt ýazmak üçin muny şu görnüşde misal üçin şular ýalak size gönükdirmeler hem görkezýär. Misal üçin sekt diýip ýazaňyzdan soň göni öde section nämeleriň bu ýazyp bilinäjegini görkezýär. Siz arasyndan saýlap enter bassaňyz şo goýýar siziň ýeriňizde. Ondan soň misal üçin aýdaly men row diýip class döret. Oň içinden hem sektor döret. Sektoryň içinde de söz başy bolsun. Söz başyň hem ady. Misal üçin näme diýeli? Title diýeli. Title bolsun diýip üstüne enter bassam, gönüşini meniň ýerime ýeke odanlap ýazyp berýär. Bulam Emmet'in edýän işi. Bundan başga Emmet'den başga biz autosave var. Muny ýadyr. Sağlamalardan göreýle. Sizde İngilizce bolup biler, isteseňiz Rusça we İngilizce pluginler urup bilersiňiz. Täze möhüm zatlaryň biri autosave bu siziň ýeriňize misal üçin save näle edilýär? Save işläp bolanygdan soň Ctrl bilen S ýa-da MacBook'da işleýän bolsaňyz Command S bassaňyz siziň ýeriň save etýär, ýagny ýadyna saklaýar. Autosave bärde biz sahypaň ýükledinde ýa-da Focusyň ýükledinde save et diýip bilýäris, ýani ýadynda sakla diýip bilýäris. Misal üçin aýdaly biz şu taýda täze bir class öwretdik diýeli. Misal üçin klassyň ady näme bolsun? Container bolsun. Container öwretdik. Biz save edemdik. Ýöne şu nokatça görýän bolsaňyz save edilmedik bolýar. Şu ýok bolsa save edilen bolýar. Misal üçin başga bir sahypaya gitdik, hem save edildi. Bärde nokat ýok. Görýän bolsaňyz. Şoň üçin bärde ýazýan kodlaryňyzyň ululuk kiçiligini taýlap bolýar. Misal üçin şu 16 bolsa, kiçik görünýän bolsa siz 22 diýip bilersiňiz. 22 diýip goýsak, kodlar ululdy görýän bolsaňyz. Muny ekranyňyza görä özüňiz taýlarsaňyz näle size amatly bolsa. Bundan başga fontlaryny ýetip bolýar, ýa-da şriftlaryny ýetip bolýar ýazýan kodlaryňyň şriftler.
özüňize aýsamatly bolsa. Tap sayız olsa innik setre geçeňizdäki arasyndaky boşluk. Mysal üçin aýdaly. Şeýle 2 sanak boşlukdur. Inniki zada mysal üçin badyň içinde. Şeýle badyň içinde şu hemme ýazylýan zatlarymyz bir 2 sanak boş setre goýup öňde ýazylýar. Bu biziň vizual näme içinde bilmegimiz üçin esas gerek zat bolup durýar. Şular ýalyk ýeke her bir saz zamany özüňiz görüp özüňize amatly edip bilersiňiz. Men esaslary billek geçeýin. Berde näme diýe zor turap, ýagny sözü bölüp innik setre geçireýinmi diýe uzun bolsa howa diýseňiz, onu goýsaňyz uzun kodlary innik setre geçirýär. Vizualny size görünmegi aňsat bolar ýaly. Ýok diýseňiz, şo bir setrede geçirip gitýär, soň scroll bilen özüňiz göräýmeli. Soňra da multikursor var. Multikursor ýagny alt. Bu näme etýän görkezeýin. Mysal üçin aýdaly. Şeýle container diýip class var. Container. Muňa şaňyna gaýtalanýar diýeli. Bu gaýtalanýany şol kodu gaýtalamak üçin şu wagtga adam Ctrl Shift D bassaňyz şol urdan da gaýtalaýar. Misal üçin aýdaly, hemme konteynerleriň içinde bir meňze zat ýazjak bolsaňyz, alt bilen mausyň çep düğmesine bassaňyz, şular ýalyk bellep çykýar, hemmesine bir zat ýazmak üçin. Misal üçin aýdaly näme diýeli? İçine hemmesiniň içine 3-nji söz başy döredeli. Söz başy. Söz başy diýip ýazýan, hemmesine bir wagt ýazýar. Niki bilmeli zadymyz bolsa, esas bilmeli zadymyz live server. Live server. Live server näme etýär? Bu siziň ýazýan zatlaryňyzyň göne browserda görüp bilmeňize kömek etýär. Misal üçin şeýle web dizaýnyň ýerine IML diýip ýazýar. Göne şu adam çykýar. Görüşüňiz ýalyk her bir pluginin özünde jekmejek öz barada plugin barada ýazylýandyr. Gelin bolsa göreýil, onu nädip görüp bilýär. Myşkanha düğmesine basıp open in default browser ya da open with live server diýip açyp bilýäňiz ýa-da şu ýerden go leave etip bilýäňiz. Şular ýalaşdy. Ýagny ýanky zatlarymyz görkezdi söz başlary. Indi bolsa all autocomplete plugin barada görelim. All autocomplete. Ne? Şu plugin. All autocomplete näme etýär? Sınıf adlaryny teklip berýär. Ýagny mysal üçin aýdaly, siz HTML belli bir klasslar berdiňiz. Mysal üçin şeýle container bir diýip ýazdyňyz. CSS'de şu ýazan klassyňyza stil berjek bolaňyzda kont diýip ýazsaňyz, ýani size şu konteynerlaryň klasslaryny maslahat berer. Sebäbi all autocomplete öz ýadyna siziň HTML'däki dakan atlaryňyza, klasslara beren atlaryňyzy ýadyna saklaýar we CSS'de ýazjak bolan koduňyzda ýatlatýar. Muny soňra görkezler ýeke özüňizden düşünersiňiz. Mundan başga Prettier diýip plugin var. Prettier bu esasy, ýani o kod ýazılan kodlaryň owadan görünmegi üçin möhüm bolup durýar. Mysal üçin şu wagtky ýazýan zatlarymyzyň bulary podaly badyň içinde spisek goýan. Mysal üçin will li onun içinde hem A bolsun. Salçın şular ýalyk bölen ýagdaýymyzda anyň içinde de işmeler diýip ýazaýly. Indi mysal üçin şu görýän arça şeklindäki öňe goýup gitmegi. Mysal üçin berde 2 tan 4 tan boşluk berde 2 boşluk berde 6 boşluk yer aşağı geçýän işli içine geçýän ýerine täze bir 2 sanaklat berýär. Size boşluk koyuyor. Şunun arça şekline ütkötmegi bolsa, ýanky Pretter'in etýän iş bu sapakda biz sizin bilen kod redaktor barada gürleşdik.
kod redaktorlarynyň pluginlary barada gürleşdik. Häzirlikde şu pluginler siziň öwrenmeňize ýeterlik. Geljekde ýene başga pluginler ýüklemegimiz mümkin. Nesip bolsa indiki videolarda görüşýänçä hoş sag bolun.